Öý hapa bolup, hemme zat bozulanda, öý eýesi öýi arassalap başlaýar we tertip-düzgüni dikeltmäne başlaýar. Şeýle hem eger biz öz Watanymyzda betbagtçylyk ýaşasak, korrupsiýa edýänler häkimiýeti ele geçiren bolsa, kanunsyzlyk höküm sürýän bolsa, azatlygy gazanmak mümkin däl bolýan bolsa, hökümet ähli zady arkaýyn bozup biljekdigini pikir edýän bolsa we bir maşgala ýurdy basyp alan bolsa, onda biziň hemmämiz öýümizde, Watanymyzda tertibi dikeltmäne wagty geldi. Biz daşary ýurtda hemişelik ýaşap başga döwletleriň guran azatlygyndan lezzet alyp bilmeris. Biz türkmenler güýçli milletiň çagalary. Watanymyzda adalatlygy we tertibi dikeltmegiň wagty geldi. Ine şonuň üçin DWT Halk Hereketi siziň hemmäňizi 16 ýanwarda juma namazy üçin metjide gelip, şol ýerde ýygnanyşyp, birleşip, Prezident köşgüne tarap ýörişe çagyrýar. Aşgabatda we Ahal welaýatynda ýaşaýan adamlar Prezident köşgüne barmaly, welaýatda ýaşaýan adamlar bolsa welaýat häkiminiň öňüne barmaly. Her bir türkmen, her bir maşgala Türkmenistanyň içinde ýa-da daşary ýurtda nirede ýaşandygyna garamazdan, häzirki wagtda ähli zadyň size bagly bolan taryhy döwürdigini düşünmelidir. Biz ata-babalarymyz ýaly, ýurdumyzy, şäherimizi, köçämizi, maşgalamyzy zulumdan goramaly wagtymyz geldi. Biz diktaturany ýeňeris, kanunsyzlygy ýeňeris, korrupsiýany ýeňeris, güýçli, kuwwatly we adalat ýurdy gurup bileris. We bu göreş häzir başlaýar. Dostlaryňyz, ýoldaşlaryňyz, doganlaryňyz, uýalaryňyz, ene-atalaryňyz we çagalaryňyz bilen zuluma we adalatsyzlyga garşy birleşiň. Daşary ýurtdakylar, garyndaşlaryňyzy we dostlaryňyzy, halkyňyzy gollaň. Ýurduň içindäkiler biziň hemmämiziň sizi goldaýandygymyzy siz bilýäňiz. Ine şoň üçin bütin dünýä bize seredýär. Biz mümkinçilikleri elden gidirip bilmeris. Türkmenistan halky azat bolar. Türkmenistan diktaturadan azat bolar. Ýaşasyn elmydama azat Türkmenistan, ýaşasyn elmydama azat türkmen halky. Diňe öňe hormatly ildeşler.